Sevgili video gorçular, çağrılı sesimin ağdaları. Siz üçün, yürüyütü, haşeden dinleyicilerimiz üçün, ecem bile kakan marka dünyada deyin, şu acayip koşkuyun yerine getirip beriyaz. Maklatçanın bilelikte. Dünyada en bağıtlarım birdim. Ecem bilen kakan maka dünyada. Olon oğnuk uşok doğuzunu iyimedim. Ecem bilen kakan maka dünyada. Gitmese de ayıza baylık zat koyup, yaşadılar, iyile yağışı at koyup. Kösenmedim nan su odun yok deyip, Ecem bilen kakan maka dünyada. Durmuş yumuğunu saraptır olur, geçmişi geleceğe karaptır olur. İl günün derdine yarattır olur. Ecem bilen kakan marka dünyada. Erkana kuş yalı sayranı keniyim, mahal bolsa aynanı keniyim. Nemçün kadırlarını duymanı keniyim. Ecem bilen kakan marka dünyada. İnnik her gün yüreğimim kısıp dur. Gammus solur gelip meni basıp dur. Günüm doğup inatasız yaşıp dur. Tapıp verin başlarıma tәжі deyin. 50.000 ayasını saklayın. Yönü nirde Ecem bilen kakan yok da dünyada. Nedirdi var olon ağlarım yali. Nedirdi mar menin ağlar yali. Şu vakit, şu minutta, häzir boynunun kuchoklap, kıyrıp ağlarım yali. Sağ tarafımda ha kakan bolsady, çet tarafımda da Ecem bolsady. Başarıp bilem zok, şunu hicimiz, şoňa süýnem adamlar. Ölmä görsin, kakamız hem Ecemiz. Eceler ölmesinler. Bir gelin adamsın söýgän ekeni. Gawanyp, örtünüp köýgän ekeni. Adamsa bir geline seredäýse de zat ýok yerden gatyrýar ekeni. Ýogsa ýigit öz gelininden özgäni söýmendirem. Ya söýjegem bolmandyr. Maşgalan adadyn mukaddes täwin oýun edip ýeki gedegen bolmandyr. Gelin bolsa şol gawanyp ýörenmiş. Ahir bir gün ýanky ýigit ölenmiş. Ajallyn ölümi ýa-da hasratdan, ýa ýersiz iýgençden, ýa ýalan gepden. Belli däl ol bize mälimi, ýanky gelin yitiripdir ärini. Gün-günden saralyp solupdyr gelin, ağlap saçlaryny yolupdyr gelin. 40 gün soň ärini o dünýä ýoldan şol gelin barypdyr ýanyna mollan. Diýipdir mollamaz, ötgün günämi sen görüp bilýäňe iki dünýäni, ärim öllü haly neningdir diýen, şunu aýdyp meni begendir diýen. Molla kitap açyp atypdyr palyn, ýeňletmäge ejed gelýän ahwalyň. Ýöne men bir zady bilýän elbetde, sen eziz adamyň jaýy jennetde. Uçmokda hür gyzlar alypdyr daşyn. Arkaýyn bol, gelin senin ýollaşyň, hedil edip iýiçip gedip bör onda. Heyde arman bolurmy? Hür gyzlaň söýen oglanyna. Gelin tutuşypdyr mollaň sözünden, göz ýaşlarly o çykypdyr gözünden. Berde hasrat çekip börka aýaly, kim şunol jennetde keyip şeker ýaly. Hür gyzlaň elinden alaryn ony, baryp men dogdoga salaryn ony diýip gelin gazap bile turanmış. Molla bolsa şol aňalyp turanmış. Ol gawanyp ýigdi behişt gyzyndan gidäýmişin öz äriniň
Şoň üçin hiç kim gawanjak bolmalylar. Kötü olun.